Hemmeňize salam. Bugün biz Selegirmor Parkyna gezelenje gidýäris. Mor sözünü gönü tercime etsek duralga batkalık diýmek. Ýöne dogrusy bu dynç alys selgähi manyny berýär. Seýilgähe giriş tölegi 17 frank we awtogulak duralgasy üçin 4 frank goşmaça tölemeli. Bu dynç alys zolagynyň peyzajy 1000 ýyllyklaryň dowamında döräpdir we häzirki wagtda Zürich kantonunda iň möhüm seýilgähleriniň biri. Gözleýçi we landşaft görnüşlerine gowy düşünýän seleksioner hökmünde Robert Seleger 1953-nji ýyldan bäri bu bagy izigiderli giňedýär. Her ýyl Selegirmor seýilgähi umumy meýdany 120.000 kvadratmetr bolan yüzlerçe min rododendron we azalea günlerine hayran galan 40.000'den gowrak mihmany özüne çekýär. Bu seýilgähe iň gowsy ýazda, ýagny may aýynda gelmeli. Ýöne maýda virus sebäpli ýapykdy. Biz iýulda geldik we köp gülleri görüp ýetişmedik. Emma şonda da köp sanly lilia güllerini görüp bildik. Köp sanly aýlaw ýollardan başga da piyada ýoly seýilgähden 3 kilometr geçýär we ajaýyp tebigatda gezelenç ýatdan çykmajak lezzet berýär. Morley House bu yer çağlar üçin döredilen seýilgähiň Tokay bölüminde Morley atly goblin we beýleki Tokay ýaşaýjylary agaç döşüni goraýarlar. Kiçicik Tokay goblini bu yerde gowy düşleri erbetlerden gorayan düş tutucu hökmünde çıkış edýär. Biodürlüligi Park Selegirmor her ýazda cennetde öwrilýär. Tutuş seýilgähde ýaýran dürli tebigi ýaşaýyş ýerleri, bay ösümlik we haýwanat dünýäsi bar. Meselem lilia hawuzlary, piyon gülleri, paprotnik tokaýy, kurbagalar, belkalar, keyik, kuşlaryň dürli görnüşleri we şuňa meňzeşler. Parkda ekspertler bilen ekskursiýa edip bilersiňiz. Bärde dürli temaly çäreler, seýilgäh konsertleri, leksiýalar we şuňa meňzeş çäreler köp geçirilýär.